Şıgır diýilýän zatda bir hili obrazlar ýaşaýarda. Käbir şygyrlar öz ruhuňa ýakyn bolandan bilmedim näme üçin olar ýöne diliňe gelip dur. Käbirem bolsa kagdy teredibim okap bolan şo adamlar bir hili näile sakynýan ýalak bolýarda duýguda. Ne birda ýadyma düşýär men Fizuliň Leyli Mejnun eserini okudum. Şo edil bir Pars diline okabilmedim. Edil on bär ýani Türk Pars goşunly gatga diýme. Şonu bir ýerden tapdym men. Türk edebiýatyny Türk kitaphanasyndan tapdym. Şonu okamda maňa bir duýgu geldi. Şo Leyli bilen Mejnunyň sataşýan ýeri bar da çölle. Şo taýda her gedip men bir hili meni birda şarp edip okudýan ýalak bolýarda bir yelmi, şemalmy, howamy bilmedim birda täsin gaty täsin duýgu boldy da. Onuň şol birda ýadyma düşdi bir wagt bir 5-6 ýyllikda 10 ýylam bolup barýandyr bir interwalym näme bardy. Bagşylan ýeri bilem nowat bagşymy man garmanma, cyganma şo barada bir gurrun berip şonu ýaşylan bir şey diýipdi da näme. Şo bir aýdy o türka şo bir ýerine bir näçe kupletdan soň şol ozad etýär eken, sakynýar eken. Bir aýdy o türka bir hili dil tutulýan ýalak erbet bolýar eken onuň. Şonu bir dostum gaty ýakyn bliska adam soratdyr da näme şu bagşym edil şu taýda sakynýan da hergedek ona beýle bolýar ödem ýaman ustad bagşym şun ol bar onuň ona beýle bolýar da atyp näme bir hili gözüm bir nokada seredip oturtdy diýe. Eme şu taýda Mejnuny Leyliň görýän o diýdi ýankyn. Onuň gaty täsin men maňa şo gurrun gaty täsir etdi da diýe şo ruhuny görýär. Şolun sakynýan ýerim şo taýda aýdym bilmän oturýar da şol. Näme etjegini bilmän bir duýgumy bir görüp oturanda adam seni şok etýär eken o bir killäň ötgüdip bolýan waka ýa-da bir zatda hamana haýsam bolsa. Edil şo ýalak şo eme şo taýda şolar görýän diýdi ýanky diýe. Şo ýaşylyň biri de goýdy şolamda şonu gurrun berdi. Şo Mejnun Leyliň ruhuny şo taýda sataşýan ýerini şo bagşy aýdy o türka görýän bolsa tebigatda da matematika känne ol. Her bir aýdym öz himiýasy bar, tartyş güýji fizikasy bar, matematikasy hasab bar, onuň rifmalary bar, kapiýalary. Edil men şu babatyna anyk planda rifma plan kapiýa plan näme aýdyp bilemok. Men asaly şo ýalak bir hili umumyň men anyk aýdyp bilemok ýöne duýan goşgoýun plan ýerine büdüreme bar. O hazırlygy peselýä. Men onu anyklap öwrensem belki öwrenerdim amolin. Näme aýtjak bolan adam şo taýda maňa kyn bolýar şo taý. Duýan şo taýyny ýöne şo ýalňyşdygyny bilýän. Ýöne men anyk şo matematikasyny mysal bilemok. Bu aýdýan adam gaty şuňluklary sınwatyn bir belen bir ýodasyz barlýan derejeleri barada aýtjak bolan şo taýda içkin bir sırlar bar diýjek bolan. Indi şonu şo taýda men görýän diýipdir Mejnun Leyliň. Onuň şonu geň alyp şonu gurrun berdi da şuňa gurrun gitdi diýip öňkü bolan gurrun bolmama ähtimal ýöne men özüme gyzykly boldy näme üçin ýeňde men soň şo Leyli Mejnun okamda Fizuliň hem Pars hem kadim türkü dili türkmene de bir ýakyna bir aýdyp diýer ýalak däl mysal üçin bir sahypaň özüne 200 bolay Pars sözi bar da mysal olan bir ýeri akkynly iksetirli. Şo Fizuliň Leyli Mejnuny umumyň Leyli Mejnun destanynyň dünýä boýunça 113 tany görnüşi bar.
diýädi halipalar da halipam aýdýardy. Ýöne şoň iň güýçlüsi Fizuliň Leyli Mejnun'y. Fizuli. Ha o Azari edebiyatından aldım men şonu, Azerbaycan edebiyatından alıp okudum da. Azerbaycança okudum men şonu. Ha o. Ýöne pars dili gaty oň içinde 70 däl 90% pars dili. Şeýle owadan dessan onuň şol dessanyň içi bilen girişiverdim. Men onu gözlemedim. İlk ol bagşyň aýdanam ýadyma şonok ýöne şo bir ýerik bar ýany olyn täsin bir meydança dörýär ruhumda. Gaty täsin onu düşündürýär ýalakda. Bir lahtyr ol. Onuň şo taýda men durdum da gergerek durumda bir hili transvy состояниеda şokowy. Şoňa girdim de şo taýda giriş etdim, şo taýda durdum da onu ýydyma gaýtmadym конечно. No şunya transdan çykmak kyn. Amana aktörüne bir güýçlü rola girip soň spektaklya, kino, syomkadan soň da neme bilen o bir ödüne gelýän o bir näçe wagtlar, günler, taatlar. Edil şolar ýalap men de şonu okamda men okujak men ödüme gaty eme hasaplayan wepal okujak diýär. Men bir okanda adamdan özüme başga bir iş ýapaýan, şol özüm beynimi gurulşan ýalak şo. Şol işi mesela şol işi edemde, şol işi okamda näme bir zat netije alyp bilermi diýip men maksadym şo ýalak. Men özüm onu edeyni we medem okşanyň bir zat işlemde şo ýalak bolýar. Ona şonam soratdym men atajan tagandan taher. Şonu bir näme iki kitap, bir romandyr diýip aýdarda iki sangu kitap okudum. Bir bu kitap ýazardım o jennetdi onu. Edil o wagtynda men onu soýsyna getip görmedim ýöne okujylyň, okujudygymy bilýän özüm bar. Ýazmak meselesinde ol başga da ona ne tomaşaçy ýa-da neme bilmeýji orun berýär. Indi ştaýda näme aýtjak ona şo ýalak barlan bir prostranstva we ýanky kitapda performans psikolog geçit adlı kitapda da şonu düşündürjek bolan bir meydança var da şol meydança ruhun meydança. Şo taýda da Mejnun we Leyliň bir duýgusynyň çaklyşýan ýeri bar. Ol Fizuliň öz içki dünýäsindäki alamat mı hal mı ahwal mı bilemok on men o taýlary gaty bir çylşyrymly ýerler. Şonu Fizuli şo taýda näde geçirip duranam gepana şonu. Şo kagada mesela geçiň dersine ýazypdyr hamana. Ýöne şonu geçirip näde Fizuli şonu geçirip durana. Şoň üçin diýilýän bolmam mümkin niýjek bolýan Leyli Mejnuna. Ol nähili bir zatdan portaldan ikinci portala geçýärdi o. Hökman geçýärdi o şo. Hiç gurrunsyz şol ikinci portala geçýän üçin şol beýik eser bolýardy. Indi bunu ýene bir zatdan aýdasym gelýär men ýangy taliplik toran ýyllar taliplikden soňky ýyllar etil şo döwürler umuman ýaş kommunist gaýet bar, şo gaýetde da men ýalňyşmam täşnadar taýyp diýip bir alim Lukman alim bolmaly. Şoň makala çykýardy her ýerde bir iki sany esasy men okuyan kawon kamat da ýaş kommunistin aýyp kitaplarını onu şo ýyllaň okujylary, şo ýyllaň döwürdeşler bilýändirler. Şolaň biri Vanga hakynda kän çykýardy, hemişe ýerler çykýardy. Eger neme bolsaň bilýän bolsaň ýazyň kommentariýada onu barada hökman gürleşmeli ogdatlar Vangaň çykyşy, Vangaň aýdýan zatlar Vanga barada ýazylýar. İkinjem şoň täşnadar taýypyň saz elemini etilme şo kolonkaňa ýazma şo gaýet. Ölmem gaýet jurnalara gatken material berem soň şoňa ýazam soň ýaş kommunistda kemme gaýet jurnalara çykyş edýärdim da köp 90-njy ýyllaň şahyrlar diýilýän şoň üçin bir okujym aýtdy ýa-da Swediýa 90-njy ýyllaň şahyrlar diýerdiler.
ayağı ödüne içinci yıl oldu yani o gepo yılla derler. Umuman aytjak bolýandadım şol oglan, şol wyrajy oglan türkmeniň haýsy sagat näçede çalnanyna haýsy kesel bejerýär diýip şonýalak material bardy. Men şonu aytjak bolýan gaty täsir näetdi. Sunuwatyň gudraty. Ol men şoňa ananýan indi men muny näme üçin aýdýan? Bu daşar ýurt köp materiallar okuýan men şol sunuwatyň sadyň adamyň içki portallaryna täsir, ruhuna täsir bardy. Okamda şonu men geň alandadım. Plan sazda, plan notada, plan hil keseliň bejergisi ýatyrdat diýip men ilmi hatta ilm eden, ilm goran alimlaryň zatlaryny okamda öňümden çykdy. Men şunu var näme diýen şu ýaşlara aýdyp goýasym gelýärdi. Umuman bizde gatken sırly sadyň gudraty var. Plan keseliň bejergisi diýen ýandyrak edip şonu gudrat bilen gaty geň zatlar bada ýeriminden onuň ýaşlara öwrenmeklerini isleýän şu näme üçin aýdýan täsnadar taýyfdy Lukman bolmar şo döwürler Lukman ýepýär nädir ol ýaşyly bama aýatdan dirimi on men bilemok dogrusu men diňe kalonnan okuýan şo ýerinde şo näme wagtda bir bölüm mady heme Vanga barada gandyň ýüzündäki ykbal diýip menem şo makaladan kemalam okdum pastaýany menem Vanga barada ýazýardy da gandyň ýüzündäki ykbal men makalam özümiň kıyadyma düşýäni. Emma şo täsnadar taýyfyň uşak sazy plançada çalınmaly plan edenne plan we indi şo matematik hasaplar bar diýjek bolan indi men häli Mecnun'la Leyli'ni bakşı görüpdir. Onuň menem şo Fizuliň Leyli Mecnun okamda bir hili menem şo da büdüredim, sakowladym. Mysal men başga eser, bagşy başga eser mysal aýtýany. Indi şu edil şonýalak şo nirden baryp çykýar şol men çylşyrymlygyny aýtmak isleýäne şol sadyň plan ýerde çalnanyna, mysal üçin plan hil çalnanyna, plan sagatda şoň matematiki hasaby wara edilip çalnanyna plan kesel bejerýär diýmesi nämen şonu türkmen ýöneligi saat dörden ok diýjek bolýan. Türkmen ýöneligi işeden ok diýjek bolýan. Şoň üçin hem den saat çallyň atly şygyrmak bereň. Sen saat çallyň men oturup agladym. Saat bir gudratly hadyna ol gowda täsirinde biz doğrusu men üçin saat bilen dadym bir agramy. Sen saat çallyň men oturup agladym. Bu saat arşyň persine degişli. Şol saat bilen giýje günni ýaşap men ýyllar geçdi. Şol saat bilen görüşdim. Sen saat çallyň ikimi de bagşlap, ol saat seniň maňa aýdan söýdüňdi. Aramyzda aýrylyk däl adam bar, o adam kesilli, heňemizilli. Ol saat ýürekleri berdi melhemi, ol men ýüregimde belen keremdi, ýyllar geçdi. Köşeşer nöýdüp men ýalňyşdym tersine kalbym elenni. Sen saat çallyň bizi ikimiz hakyna aýrylyň saat bagrym dilmedi. Bizi birleşdirýän ýeketek asman hiç duşuryp bilmedi. Sen saat çallyň arş tutuşyn paralap söküp bolmaz uwdan keşdedik. Görmek üçin daş bolsa da aralyk bir-birige söýgüýmizi kesmedik. Sen saat çallyň men oturup agladym. Ol saat gurşa barlyk töwerekleri ikimiz ýatladyp ulus hillere uçtuk gittik. Jahillygyň düzünden goşulanyp barýan kebe